Paytahtymyzda geçirilen Halkara Maýy Goýun forumynyň çeklerini özleri wehwitli hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönükdirilen resmi namalary utgaşykly görünüşde gol çekmek dabarasy boldy. Muqaddis garaşdyrlygymyzyň 30-çylyk bayramyna taýýarlyk görülýän günlerde paýtagtymyzda Türkmenistanyň Maýy Goýun forumynyň geçirilmegine, şeýlekem bu forumyň çeklerini özleri wehwitli hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönükdirilen resmi namalara gol çekmek dabarasynyň özünde de uly many bar. Bu forum dünýäň awraýly halkara guramalarynyň kampaniýalaryň maliýe we işgörlük düzümleriniň wekillerine ýurdumyzyň öz ygtyýarly ösüş ýoluna gadanan ykdysady üstünlikleri, serişdeler kuwwaty hemde adam maýasynyň mümkinçilikleri bilen eçkin tanıştırma arqary Türkmenistany göni daşary ýurt Maýy goýumlaryny çekmegi işçiňleşdirmekde ähmiýeti uly giňişlige öwrüldi diýip gol çekmek dabarasyna gatnaşçylar uly buýsanç bilen bellediler. Maýy goýumlary ykdysady ösüşi tergi berýän esasy şertlerden biri. Hut oşoňa görä Türkmenistanyň bazar gatnaşyklaryna esaslanýan durmuş ykdysady strategiýasyna Maýy goýumy işçiňligine uly ähmiýet berilýär. Önümçilik bilen ilmiň ara baglanşygyny işçiňleşdirmek, innowasion tehnologiýalary esaslanýan pudoklara çekilýän Maýy goýumlaryň netijeligini ýokarlandyrmak, daşary ýurt Maýy goýumlaryny çekmegi dowam etdirmek, işgörler we maýydarlar üçin özüne çekiziligi artdyrmak hormatly prezidentimiň başçylygyna amara aşyrylýan ykdysady özgertmeleň möhüm uğurlaryna degişli. Munyň şeýledigini paýtagtymyzda geçirilen Halkara Maýy Goýun forumy we onuň çeklerindäki dürli çäreler tutuş aýdynlygy bilen aýan etdi. Davut Al-Shizavi, I Am Global Foundation kampaniýasynyň prezidenti. Elki bilen Türkmen mihmansaýarlygynyň ýokary guramaçylarynyň biziň işimizde üstünlük getirjekdigini önemli aýdasym gelýär. Türkmenistany bolmak men üçin uly hormatdyr. Yetilen belen sekbetler Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň özgertmeler syýasatynyň aýdyn miwesidir. Gurrun edilýän ugurlarda gazanylan üstünlikler hyzmatdaşlaryň Türkmenistana bolan gadaklanmasyny şolar wagtda gatnaşyklaryň ösdürmegine bolan istek artdyrýar. Muny halkara çäýratmak şanlaryň mysalyny aýdym görmek bolýar. Durly ugurlar boýunça edilen çykyşlar Maýy goýma wagtda Türkmenistanyň ýeten belen derejesini ýeni döwredek äşkär edýär. Pursatdan peýdalanyp şular ýaly halkara çäýratmaşmaga döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentine hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagy köp sag bolsun aýdýan. Sag bolun. Leonardo Slavinski, Leon Investments Group kampaniýasynyň ýerine ýetirji direktory. Türkmenistan ýeri forumlaryň geçirilýän halkara merkezine bolýar. Aşgabatda geçirilýän halkara çäheresi munyň aýdyn tutnamasydyr. Ýokary netijelere wetenjek forum Türkmenistanyň gazanan üstünlikleriniň hususan Maýy goýumlary, innovasiýalar wagtda ýeten belen sepketleriň nusgalykdygynyň tutnamasyna urlar. Gazanylan tejribeleri öwrenmek olaryň umumy ösüş üçin giňden ornaşdyrmagy halkara maslahatyň esasy wezipesidir. Bu çäre netijeleri gazanmakda türkmen tejribesini öwrenmäge giň mümkinçilikler berer. Türkmenistanyň gurrun edilýän işlerdäki tejribesi häzirki döwürde täze urun kemaliglerine şaýatlygy diýär. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň durnukly ösüş ugruna düýp özgertmeleri, üstünlikleri öpüşine diýär. Hyzmatdaşlaryň uly ösüşlere wetlenmegine döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň hem de türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagy hoşarlyk bildirýän. Sag bolun. Sizohova, Sinkhiro Böreya kampaniýasynyň baş direktory. İlki bilen türkmen mihmansaýarlygynyň biziň maslahatymyzyň ýokary netijelerde beslenmegini öpüşün edinenligini bu ýysynç bilen bellemek isleýän. Türkmenistanyň ykdysadynyň ösüşiniň geljegine başlanan tanıştyrmalar hemmelerde ulukdyklanma döretdi. Türkmenistanyň ykdysadynyň dürli podoklarynyň bäsleşige okyp bolanynyň ýoklanmagy bilen bagly bolan möhüm meseleler giňden aral maslahatlaşyldy. Biz Saragat Mari Serhedawat ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň Maýy goýum taslamasyna gatnaşarys. Şu günkü forumyň çäklerini de biz degişli alalaşyklara gol çekdik. Bu taslamany biz Türkmenistanyň Senatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň agdasy bolan Ojarazy hususy karhanasy bilen birlikde durmuşa geçirýär. Şular ýaly halkara çäýratmaşmaga döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentine hem de türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagy köp sag bolsun aýdýan. Sag bolun.